7-nji klassda okuýakam bir klassaş gyzym halapdym. Hawa, ýaşlyk söýgüsi. Köp wagtymy onuň bilen geçirjek bolýardym. Öýden alma getiren bolsam, onuň bilen paýlaşýardym. Ýa-da bitinligine berýärdim. Söýgü oduna kül bolanym üçin oku kellämden çykypdy. Muňa garamazdan, ol gyzdan öz duýgularymy ýaşyrýardym. Bir gün men ondan kimdir birini halaýandygyny ýa-da halamaýandygyny soradym we muňa şol wagtyň özünde puşman boldum. Asıl görüp otursam, ol klassdaşymyz nazara göwün beripdir. Ondan näri esli wagt geçdi. Ýöne şol wagt nähil duýgular başdan geçirenim entegem ýadymda. Şol wagt ganymda gaýnap duran adrenalina päk söýgüniň alamatydyr öýdüpdim. Aslynda welin bu diňe gawanjanlyk bilen nazara bolan içgaralygy mekeni. Makalamyzy şu nakıl bilen dowam edýäs. Ýamanyň zyýany iline ýeter, görýüň ki özüne. Gara görüpçülük, içgaralyk adamy içinden ýumurýar. Bu bolsa adamyň fiziki ýagdaýyna hem täsir etirýär. Görüpçülük duýgusyny başdan geçirýän adam depressiýada bolýar. Onuň wagtal kellesi agyrýar. Ýürek we gan basyşy bilen bagly keseller ýüze çykýar. Öýt haltasyna daş, aşgazanyny ýara dörep bilýär. Görüpçülügiň döremeginiň bir näçe sebäpleri. Kanagatlanmazlyk. Adam özüni baryny az görýär. Ol özüni bar zatlaryndan lezzet kanagat tapyp bilenok. Gopbamlyk we ulumsuzlyk. Görüp adamyň pikir etmegine görä, dünýädäki ähli gowzatlary başgalar dälle, diňe onuň özü münasip bolmagy isleýär. Görüpçülük duýgusy bilen görüşmegiň bir näçe ýollary. Görüpçülük duýgusy dörän bolsa, ony boýun almak gerek. Özüňi ağlamak bilen ýagdaýy diňe erwetleşdirip bolar. Özüňizi beýlekler bilen deňeşdirmegi besediň. Öz durmuşuňyz bilen ýaşaň. Öz durmuşuňyzdaky bagtly pursatlara ünsüňiz çekiň. Başgalaryň üstünliklerine körlük bilen ynanmaň. Beýlekleriň üstünlikleriniň aňarsynda uly meseleleriň bolmagy mümkin. Görüpçülüge güýjüňiz sarp etmäň. Ondan gowsy isleýän zadyňyzy öz başda gazanyp aljak boluň. Öz halayan işiňiz bilen meşgullanyň. Egerde bu käwir sebäpler boýunça mümkin däl bolsa, onu özüňiz näme etmegi gowy görýändiňizi düşünjek boluň. Hiç haçan boyun eýmäň. Köplenç hiç tad etmeýän mahaly adamlar görüpçülük edip bilýärler. Egerde edeniňiz başa barmaýan bolsa, siz öz ýakynlaryňyzdan maslahat sorap bilersiňiz. Makalamyzy Gurban Nazar Ezizowyň şu setirleri bilen dowam edýäs. Entek sadalykdan ziyan çeken ýok. Sada bolsun oguluňyz, gyzyňyz. Görüpçülük duýgusy köp adamlara mahsusdur. Siz hiç kime görüpçülük etmeseňiz hem, size görüpçülük edilmegi mümkindir. Bu halatda şolar maslahat berilýär. Özüň alyp barşyňa üns bermeli. Sizin öz üstünlikleriniz arada köp öwünýän bolmagyňyz mümkin. Öwünmegiňizi besetmek gerek. Ýogsa mahyry bir gün sizden doýarlar. Özüňi erkli adam edip terbiýelap ýetişdirmeli. Adatça durmuşda, işte üstünlük gazanan adamlara görüpçülük edilýär. Egerde siz her bir görüpçülük edýäni ünsüňiz sowsaňyz, köp wagtyňyz biderek gere gider. Wagt bu öwezinde olup bolmayan baýlykdyr. Görüpçülük edýän adamdan kömek soraň. Bu ony ýaragsyzlaşdyrar. Eşek bilen deň bolsaň, eşekçe bolmarsyň. Size açyk ýagdaýda görüpçülük edenlerdine, görüpçülük edýän adam bilen deň bolup, gödök äheňde jogap berseňiz, ýagdaýyň has hem agyrlaşmagy mümkin. Bu halatda ol adamdan gaça durmak maslahat berilýär. Görüpçülük edýän adamyň ynamyna girjek bolmaly. Onuň bilen ýüzbe ýüz oturup, ýürekden
gurlaşyň. Mümkin ol siziň hem adaty adamdygyňyzy, siziň hem durmuşyňyzda kynçylyk bolýandygyny bilse, size bolan garaşy ütgär. Biz köplenç adamlary ýakyndan tanamazdan olar barada ýalňyş pikir edýäs. Köp adamlaryň pikir etmegine görä görüpçilik bu erbet duýgy. Ýöne eger görüp adam öz durmuşyny görüpçilik edýän adamyň kiýaly ýa-da onunkydan has gowetmäge çalışýan bolsa, onda görüpçilik peýdal bolup bilmeýär. Çünki bu ýagdaýda görüpçilik öz görüşleri ösüşe itergi berýär. Näme üçin gara görüpçilik bilen görüşmeli? Iň bolmanda öz jan saglygymyzy goramak üçin. Sebäbi akyllan artyk baýlyk ýok, saglykdan gymmat zat ýok.